وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ووقتی که adamlara bir növ zerer we ziyan yetse, şonda özleriniň perwerdigaryny çağırarlar, şoňa ruju etýän hallaryna. Ondan soň şolarga Allah tebarek we taala özünden bolan rahmetini dadyrsa, nagah şolardan bir farka ýene özleriniň perwerdigaryna müşrik bolarlar. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. Ta kafir bolsunlar şolarga berilen zatlarymyza, ýani beren rahmetimize we nygmatymyza inkar edip naşkurlardan bolýarlar. Şu tariqa adamlarga hitap edip aýdypdyr: ta muddetiňiz tamam bolýança dünýäden peýda görüň we ýaşaň. Wagty ki size muqarrar bolan muddetiňiz tamam bolsa, şonda bu teleke af'alyňyzyň we ahlakyňyzyň agybatyny bilersiňiz. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. Aya biz şolara bir hujjat we delil we burhan nazil etdikmi? Pes şol sözläp kepliyärmi şolaryň müşrik bolmaklaryny? وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. وقتی ki insanğa rahmetini dadyrsak, şoňa hoş bolar. O eger insana bir musibet yetişse, özleriniň eli bilen eden amallary sebäpli nagah naumid bolarlar. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Aya olur görmedilermi ve müşahede etmedilermi? Allah tebarek ve taala istese kimin rızkını giyin eder, istese rızkını dar eder. Tahqiq şu işte ulu alamet ve nişanalar bardır mümin cemaatlara. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. Pes yakin garyndaşlaryň hakyny we miskinleriň hakyny we ötermen musafirlaryň hakyny beriň. Bu zat Hudaýyň ryzasyny isteýän adamlarga ýaxşyrakdyr. We şolardyr nejat tapyp bagtly boljaklar. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Ve olzadi ki siz ziyade edip nuzul üçün berýärdiňiz, ta nuzul haryň malynda ziyadalyk wujuda gelsin diýip, pes ol mal Hudaýyň ýanynda köp bolmaz, bereketli bol. Ve olzadi ki zekat diýip beripdiňiz, ki Hudaýyň ryzasyny talap edip, pes şol adamlardyr mallaryny näçe beraber ziyade etýänler. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. Allah tebarek ve taala der sizi yaradan, ondan soň size rızk beren, ondan soň sizi öldürer, ondan soň sizi dirilder,
Ayatydyň şerik tutýan zatlaryňyzdan şu işlerden birini edip biljek barmydyr? Allah tebarek we taala nihayetde pak we munezzehdir. Nihayetde uludur olaryň şerik tutýan zatlaryndan. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Fesatçılık aşkar boldy çöllerde we deryalarda. Adamlaryň eli bilen eden amallary sebäpli. Taş olara eden amallarynyň bäzi cezasyny dağıtdyrsyn diýip şaýat şolar teleke işlerinden